Salam alaikum, hormat adamlar. Garaştas. Baqi tarapi urdumuzda qi tadalikler wa xabarlarla tanishtiryan watan xabarlar gepleşme da başlayas. Şuwun hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedov iqtisadi xizmatlaşdyk quramasyna gatnaşdyk döwletleriniň maşdanlarynyň 16-njy sammitini atnaşmak üçin Özbegistan Respublikasyna Hurmat Prezidentime, Iýş saparawlaryň özüsen Respublikany öwrenmek üçin Paýtagtymdan Halkara güwa menziline geldi. Güwa menzilini Döwlet daşary ministrem özüsen Respublikany Türkmenistanda hyzgana synga girýelen söhbetdeş boldy. Bu zatdan peýdalanıp Döwlet ministrem özüsen Respublikatna ýokur derejedäki duýşygy üstünlikli geçirmäge ýardaw etdi. Üzbegistan reis pul kodnog yurdimizdagi ilchxanasiningge keli davlat dostlarimizning shu kidek ta'riflarining endi prezident Shavqat Mirziyoyev bilen murojaat yuqori darajadagi do'shlig'imizning muqaddimligini ayra tilmelerdi Dogonluk yurdining ilchxanasiningge keli yetkazib chiq chairalarimiz iki dogonluk do'g'onlik yurdning shelekem quroma ag'dod davlatlarining orasidagi natijili munosabatlarni yanada mustahkamlash uchun biniyat bo'lmoqligini e'lon qilib hurmatli prezidentimizga O'zbekiston safarining etdi Hurmat Prezidentimiz, bäýis saparyň Türkmenistan bilen Üzbegistan Respublikalarynyň arasinda hyzmatdaşlygy, mundan millete ösürmegi we infrastruktura bermegi, şeýle hem iqtisady hyzmatdaşçygy gurmagy we Türkmenistanň arasinda hyzmatdaşlygy netijili gatnaşyklar çuňlaşdyrmaga täze itergi berjekdigine anylmelirdi. Soňra hurmatly Prezidentimiz iň sapar bilen Üzbegistan Respublikasyna Haýta hatymdan oýralan Döwlet Baýşaryndan çyry, bir aýdan Daşgandyn Islam Karimowadyň aýy halkary howa menlilige girp goňy. Howa menliline hormat berýän Prezidentimiz, Üzbegistan Respublikasynyň Premier ministri Abdulla Aripow we dogunuk ýurdumyň beýleki resmi adamlary, ýurdumyň wekilietiniň agdalary, mehirli arşadlar. Howa menliline hormat Prezidentimiz, Premier ministri Abdulla Aripow bilen Dehotta şun marşyna iki dostlukly urdun arasynda gatnaşyklaryň fiati, fiudak sady, insan perwer we beýleki ulgamlarda oqgunly ösürilýän öbelenli. Belin şäli hormaty prezidentimiň Özbegistan Respublikasyna amala aşyryan iş tapary, bu gatnaşyklary hil taýdan täze derejelere çykarmagy kuwatly terge berer. Soňra hormaty prezidentimiz bu ýerden Taşkent City halkary işgörlük merkezining kongres merkezine geldi. Bu ýerde döwlet başlanymyzy Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew mehirli garşylady. Iki ýurdum döwlet paýdaýlaryny öňüne furota soňra iki ýurdum hökümet wekilletleriniň agdalarynyň gatnaşmagyna gepleşikler geçirildi. Prezident Şavkat Mirziyoyev, beýleki mertebeli türkmen myhmanlary hem-de wekiller taýdanlaryny bärikläp döwlet başlanmyz özüsti gelmek hem-de iqtisady hormatlaşy guramasyna gatnaşýan döwletleriň başlanlarynyň Nova taýy sametine gatnaşmak baradaky çaýkylygy kabul edeni üçin hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz Özbegistan Respublikasynyň başdanyny Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowiň mehirli salamyny we iň gowy ardylaryny ýetirdi. Prezident Şavkat Mirziýoýew hoşnyýetli ardylary üçin minnetdarlyk bildirip, gahrman arkadaşymda mehirli salamyny we iň gowy ardylaryny beýan etdi. Dowazyk ýurdunyň başdanyny Türkmen halkynyň milli lideriniň döwlet taryhatynyň we ägirt uly Prezident Şavkat Mirziyoyev şeýlegem 2024-nji ýylda doglan gününiň 300 ýyllygy belirlenýän Beýik türkmen şahyry Mahtumul Praýanyň insan perwürlik görelgelerini beslenen hem de tutuş adamlaryň medeniýetiniň giňji hadynatyna giren ajaýyp eserleriniň ürenmiş hurdugyny we süýlüp okulýanyny Öz nobatyna hormaty <laughs> prezidentimiz ajaýyp Daşgaň şäherini özüň güýder <laughs> bilen duşýanyna ürenç şatdygyny bellep, ykdysady hyzmatdaşy guramasyny agda döwletleriň baş tonlarynyň sammitine gatnaşmaga çaýrylygy hem de şu ýaparyň başyny mehirli kabul edilmegi üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Belirli şeýle häzirki wagtda durnukly özüş gadamak boýunça çözgütleriň lelikdäki urlaryny işläp taýarlamak hem de sewitde awadançyga has üçin Şumularyňda döwlet taraply Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşygy guramasyny netijeli meýdan çökmegini baýa berýändigini bildirdi. Bu uly gurama indi köp ýyllaryň dowamyna agda döwletleriň umumy hyzmatlaryny wekilçilige diýä, bu tortdan peýdalanyp hormatly Prezidentimiz Üzbegistan Respublikanyň Prezident Şawkat Mirziyewi Üzbegistanyň ykdysady hyzmatdaşygy guramasynyň 16-njy sammitini başlyklap etmegi bilen gutlady. Bu ýokur derejedä häkimetleriň üstünlikli bolmagyny etdi. Deýer täşşünduwan bu günki duşuşmagy netijelärini guralma agda döwletleriň arasynda hyzmatdaşlygy ösdürmegi täze itergä berjekdigini we ýuwurtormanyň arasynda köp taraply görnüşde gatnaşyk baryk giňeltmekde täze tapgyr bolup goragatjakdigini aňladylar. Ana ýylly ýa-da geçen gepleşikleriň barşynda döwlet daşary syýasatlary, mümkinçilikleri emde geljek üçin bilelikdäki ileri tutulýan meýilnamalary almak bilen döwletara gatnaşyklaryň boýunça pikir Ýöwara gyzyklanma bildirilen tirit we gün tertibiniň wajyp meselelerim ara alyp maslahatlaşyldy. Awrail düzümleriň çäklerini şol sanyny ykdysady hyzmatdaş guramazyň orwaýynça hyzmatdaşy poýtolandyrmaga aýratyn ünserli. Duşun ahyryna Türkmenistanyň we Özbegistanyň prezidentleri diýip bolan iki taraplyň duýuşly gatnaşyklaryň mundan meýilekde ýöwara beýfitlik esasynda üstünlikli ösürüljekdigini dostluk we hoşnytyk gatnaşyklary, diň köklük, hormat goýmak we birik bir ýere gollamak bolsa, şol gatnaşyklaryň esasyny Soňra hormatly prezidentimiz Iqtisady hyzmatdaşy guramasyna gatnaşy ýurtlaryň baş tonlarynyň geňeşiniň 16-njy sammitine gatnaşdy. Awraýly halkara we sewit guramalary şol sahanda iqtisady hyzmatdaşy guramasy bilen köp hyzmatdaşlyk etmek Türkmenistanyň paragatçylyk ýöneliklerini, oňun bir taraplyk we netijeli hyzmatdaşlyk görelgelerini esaslanýan Daşaryýet strategiasynyň ýetigi özgürlänin bir bolup durýar. Sammit we şahamatlaryň öňüserlerini, iqtisady hyzmat taýdan gurulmasynda geçirlen sammitler barada 2021-nji ýylda Türkmenistanyň başlyklyg etmegi. Nä, Aşgabatda iqtisady hyzmat taýdan 15-nji sammitiniň üstünlikli geçirilendigine barada giňişleýin maglumat beren video film örkedi. Sonra Prezident Şavkat Mirziyoyev yığınanlara qutluq sözü bilen yüzlenip, bugünkü yuqor derejeli uşuğun iqtisadi xidmat taşqurmasyna gatnaşyan yurtlaryň umumy üçin ýolyna hem metropen xidmat taşy giňeltmäge agrarlygynyň nowatdaky suwutnamasy bolup durýanyny aýtdy. Bellin şäli munun 2 ýyl ozal aşgawa şäherini gurmanyň 15-nji sammiti üstünlikle geçirildi. Türkmenistan'a geçirilen meclisde kavur edilen mühüm çözgütler düzümün işine teyze iterge verdi. iqtisadi xizmat tashkilotini o'zgartirmoq va uning natijaligini yuqorilandirmoq, xalqaro kengashligini avrayni arttirmoq bo'yicha olinib borilgan to'plamning ishlari ayrim unserli Ýöňek lideri bugünkü taryhy sammitiň we onuň jemlerining netijeli hemde täsirli düzüm hökümini gurmanyň onuň meýlekde berkemegini, köpügürlik hyzmatdaşygy täze tepkitlere çykarmagy ýardym etjekdigini aýra tenbelledi. Soňra prezident Şavkat Mirziýoýew iqtisady hyzmatdaş guramasynyň 10-njy sammitiniň Hormatly Prezidentimäde söhbet berdi. Döwletleşiklerde ýygnananlarymy beýraklap, ilki bilen özüň liderini, iqtisady hyzmat taşykuramasynyň 16-syny ýokur derejede gurulandygy, mehirli mehmandaýyrlyk we bildirilän hormat üçin minnetdarlyk bildirdi. Bugünkü ýokur derejeli duşuşyk ähli möhüm iqtisadi meseleleriň geçişine we uğurlaryny gündinüni täsir edýän synlaky giýos ýaýy ýöremeleri bilen ýüzbe-ýüz bolýandygy üçin liýa diýip, hormatly Prezidentimäde We olu wekimlarning silshirimli xafiyatni bo'lganliglariga qaramasdan shu ro'yhatda tilim imkonchiligi atrochaning belledi. Birinchi hali imkonchiligi bi konstruktiv va duruzlikli qurilishda qo'llanilmoq. Ha birki giyoq iqtisodiy o'tkotmalar vaqtda iqtisodiy xizmatlash quromasining ega bo'lan axli amati yo'qdalarini harakatga keltirmaklari metodlar yaqin kelajak uchun quromaning ishoti bo'lib kelmoqlar. Shuning bilanliqda davlat tasdiq. Buning uchun axli veruv shartlarining barchasini Şu nuqtai 2021-nji ýylyň 22-nji noýabrynda Aşgabatda geçirilen Ykdysady hyzmat taşgyrmasynyň 10-nji sammitiniň möhüm wakaýa bolanlygy bellendi. Beýduşyk, ähmiýetli başlangyçlary we wakaýalary baý boldy. Hem-de bilelikdäki işlere täze täzgir berdi.

Bu zat tanpeydarynyp döwlet baştarmyz ekoning eghli döwletlarynyň baştarmalaryna Aşgabat sammitiniň ýyşyny, ýa-da gatnaşyknlyklary, we onuň üstünlikli geçirilmegine, täpmatly goşantlary üçin şeýle hem hereketleriň Aşgabat konsensusatly resmi namydan gelip çykan maksatlary we gepleleri ýerine ýetirmek boýunça görilýän netijeleri üçin Iqtisady sekretariatyna bildirdi. 15-nji sammitde kabul edilen resmi namalara kararlary we alaşyklary esaslanyp, bize giýsgi wagtyň içinde ýöredäri gatnaşyklar gezgitlemek, möhüm ähmiýetli meselelere açyp görkezmek we ulary iş ýüzüne durumçy geçirmäge başlamak zerur bolup durýar diýip hormaty prezidentimi daýtdy. We Türkmenistanyň garaşyna laýyklykda häzirki döwürde aýratyn ähmiýete ýa bolan käbir möhüm ugurlar barada durup geçmegi maqsady laýyk Elki bilen ýöderi bekwetde sewda iqtisady we maýa oýun pudugyny no, hyzmatdaşyk ösdürmek barada bellendi. Häzir kwatda iqtisady hyzmatdaş guramasynyň çäklerini no, we ulgam gatnaşyklaryň esasy orlarynyň biri bolup durýar. Şoňla maýallykda döwlet başdarmaz Türkmenistanyň 2021-nji ýylda iqtisady hyzmatdaş guramasyna başlyk edilen ýurny no, iqtisady hyzmatdaş guramasynyň sewtinde iqtisady geçerliler döretmek boýunça işe başlamagy teklip edilenligini Olara xaritlaran xizmatlaran we mali terişlerinin hareket etmek üçin durnuqly ihtiyaty orlaryň ulga mümkin nagralya. Belinçi ýaly munun üçin ýurtlarymyzyň öňde barjy senagat hereketleriniň maýy goýum kompaniýalarynyň we banklarynyň arasyny hyzmatdaşyk ýoly goýmak we ulgamlaryň esasy üstürmek derwurdur. Bu işler häzirki zaman tilsimatlaryň giňden ornaşdyrmak alnyp diýip döwlet Gusumly maallikda tani tehnologiýalar we elektron söwda boýunça ykdysady hyzmat taşgurymasynyň çärçeweli ilerileşigini işläp taýynamagy teklip etdi. Ykdysady hyzmat taşgurymasynyň ýoltutlaryň arasyndaky söwdady oranşyny artdyrmak maksady bilen hirgitiýa we fiwitleriň söwda mümkinçiliklerini işe guýulmagy möhümdigi

Kiçik orta telekatçylyk üstü bilen işe wur <laughs> gatnaşyklaryň işleňmegine, tinagat önümlerini, käbir <laughs> görünüşlerini, obaq zurk önümlerini öndürmek, hyzmatlary ýerine ýetirmek babatda we beýleki horlarda hyzmatdaşlyk ýoly goýmagy uly ähmiýet berýär <laughs> diýip hormatly prezidentimiz Şunun näme hakykatda köp tarapdan xidmat taşygy ýeňeltmek barada, ýuwurtormazynyň iýe bolan mümkinçilikleri we niýetleri barada, haýyş giň habardar bolmak üçin anyk maglumatlary, teklipleri, iýeşürlik çäsimlerini we beýleki bir wajyp maglumatlary öwrenmeli ýa-da maglumat tartalyndyrmak baradaky pikiri teretmek teklip Bizim iqtisadi hormatdaşlarymyň, diňe iqtisadi hormatdaş guramanyň giňişligine, tutuşlygyna öz içine alýan, gürowap ulog we kommunikasiýa torlary bar bolan halatynyň üstünlikli ösçükligi we haqiqatan hem netijeli boljakdygy äheşdir. Ewraziýa ulog geçelgeleriniň tutuş iqlimiň ösmegine itergi beriji ýüç hökümini ähemi aýdyn görýär we artýar. Bu ýüzde guramamyňda etäti orunlarymyň bir degişidir. Şewremuchün <laughs> möhüm infrastruktura ditqaýlary bolan ýollary, köpürleri, zatryklary, ammarlary, terminallary we beýleki ditqaýlary gormak <laughs> babatda hyzmatdaşlygy ileri tutýan guramalary kabul edýär. Amaly nukdaý nädirden <laughs> beýleki döwlet edaralarynyň we hyzmaty kompaniýalarynyň gatnaşmagy, milliýetteki uly logistika merkezlerini döretmek baradaky meselelere täsir etmek üçin teklip hormatly Umuman häzirki wagtda biziň ulug idaralarymyzyň işlerini köp babatda ala alaşykly alyp barmak we öýdary üstünü getirmek talap edilýär. Şunlar maglykda döwlet daşdarmy, ykdysady hyzmat daşgarmasynyň ulug we kommunikasiýa çygyrlaryny ösdürmek baradaky maksatnamasynyň durmuşa geçirilmeginiň çägini sekretariatyň utgaşdyrmak boýunça işiniň ähmiýetini belledi. Türkmenistan ykdysady hyzmat daşgarmasynyň agda ýurtlaryň gatnaşmagyna täbitary ulug we üstünlik aýratyn diýip hormatly prezidentimiz belledi. we Xitaydan Merkezi Aziyanyň üstü bilen Qadar deňziniň Fars aýlanyň we Gara deňziniň portlaryna çykma arkaly multimodal ýük taşalmagyny ýoly goýmak meselelerini geljekde ara alınıp maslahatlaşylmagyny ileri sürýän urlaryň hatarny Şumla birlikde halkara gengişigine maqsad okundi we arajyqly uluq diplomatiýany alyp barmak ýürütilýän guramalar bolan Birleşen Milletler Romasynyň Ýewropa Iqtisady Komissiýasy, Birleşen Milletler Romasynyň Aziýa we Ýewroşan Mançyn Iqtisady we Durmuş Komissiýasy halkara we täwirlen uluq guramalar bilen işiň iş alyp barmak guram üçin mühümdigi bellendi. Energetika işiň ýene-de bir wajyp Dünyanın energetika bağlarlarının ümumi durnuqsız yağdayda bolmagy, iqtisadi xizmetdaş quramatynyň netijeli xizmetdaşlyk modelini işläp bilmek üçin esasy wezipelerin bir bolup durýar. Bu ilkinji nobatda täze senagat we owag jaranyň quwwatynyň artmagy, infrastruktura deskarlarynyň gurulmagy we bilikdäki öňümçük tassamalaryna baýdylga berilmegi boýunça biziň ýurtlarymyzyň barha artýan energetika üçin diýip döwlet Mer Morşiyali Turkmenistan bir neçe lirikdeki iri energetika tasamalarını öňe sürdi. Olary Iqtisadi Hyzmat Taşgyrymasynyň käbir ýurtlary matnaşýa diýip döwlet başlygy aýtdy we Iqtisadi Hyzmat Taşgyrymasynyň giňişligini öýüp synalyan energiýa öpçünçilik ulgamyny döretmek maksady bilen hyzmatdaş ýurtlary energetika ulgamyny işleri çagyrdy. men öz tarapymdan häzirki wagtda bar bolan we geljekde gurulyjak quwatlyklar arkaly iqtisady hyzmat taşgyrymasynyň ýurtlaryna iwerilen tebii gazyň we elektr energiýanyň göçürlerini artyrmagy Türkmenistanyň taýýardygyny aýdyp bilerini hormaty prezidentimiz belledi. Bugünkü duşum duwamyna gurama gatnaşyurtlar üçin mümkin ýetmeýän bir näçe meseleler

paýhatlygyny we öňden goljygyny görkezjekdigini Türkmenistan dol ony ýadyp döwlet başlandy diýdi. Hormat prezidentime de çykyşynyň ahyryny hyzmatdaşyň gelýär tulyany gurlaryny iş ýerine durmuşa geçirmek goýunça Ykdysady hyzmatdaş gurmasynyň sekretariatyna ýokur jogapkärçiligini ýüklenenligini we ony möhüm ornyň degişligini bellep Romanın baş sekretarına ve sekretariatın ekli işçilerine bu urdu üstünlük ardı etti ve duşun neticeli geçirilmeyene koşan koşandı için minnettarlık

Şeýle би bi köp taraply dünýäniň işini kämilleşdirmegiň mehanizmlerine garalýyçy, çykışlaryň baryşyna gorama gatnaşyanyt urdurlaryň arasındaky söwdanyň möçberlerini artdyrmak maksady bilen, iqtisady hyzmatdaş guramalaryň söwda araraşygy we söwdada amallaryň aanglataşdyrmagy strategiýasy bilen söwda gatnaşygyny kämilleşdirmegiň netijelerini gurallaryny işläp taýarlamak baradaky teklip berme ýanydily. Şunun bilen birlikde, maksady bilen görülmeli çäreler

Aşkent şehrinden uğralan hormatly Prezidentimiz üçorý, браtlarymdan, baýtaýtymyň halkary howa merkezine gelip gorny. Howa merkezini hormatly Prezidentimize, resmi adamlara garşydylar. Bu ýerde döwlet daşlarymyň Üzbegistan Respublikasynyň ýurdumyzdaky ýylçhanasyna gelip bilen töýhetde şolly, töýhetde şum garşyna ýylçhanaňyň gelip, döwlet daşlarymyň iş taparlarynyň üstünlikli geçmegi bilen Hormat prezidenti bir iqtisodiy xizmat tashqi qurumasining Toshkentda kechirilgan sammitining hamda uning natijalari bo'yicha qabul etilgan chizg'itlarning quruma aqda yurtlarining ko'pig'irli strategik xizmat tashqining mundan milliyatni o'stirmagini ubtin etmaligini belgiladi. Hormat prezidenti bir iqtisodiy xizmat tashqi qurumasining natijasi davlatlarning mashtanlarining kengashining navbatdagi sammitining ishtirokchilarini yurtimning vakiliyati Toshkentda gap ishlar

Hürmetli Prezidentiň Özbekistan Respublikasyna iýiş tapardyň çäklerni Türkmenistanyň hökümet we wekilleriniň agdalary, hürmetli Prezidentiň täwsiri weň şu iki taraplyň dostluklary ýerjerdiler. Dostluklarda <laughs> döwrugy talaplaryna laýyklykda netijeli hyzmatdaşlygy giňeltmek mümkinçilikleri bardy diýlip garyklar <laughs> möhürlep garşy geldi. Şunun bilen maýaqty bäý hyzmatdaşlygyň ul mümkinçilikleriniň barydyg em berlenildi. Bäý gatnaşyklary uly möhletde we biräk bir horumt goýmak esasyny mundan beýläk em giňeltmäge garyklar möhürleli. Şonun ýalym halkara we sewit meseleler boýunça pikir alşyldy. Halkara giňişligini alnyp barlyan hyzmatdaşlaryň derwaýys ugurlaryna feridilip geçildi. Şeýle köp taraply in meýdançylarda başlangyçlaryň bu tekliplerini öwäri gollanmagynyň aýratyn ähmiýeti bar diýildi. Mundan başga da synagat energetika tehnologiýalar pudoklaryny hyzmatdaşlyk etmek meseleleri ara alma sahasyndy. Bu pudoklarda bilelikde ähli täsirler amala aşyrmak üçin täze mümkinçilikler açylýar. Şil bir wagtyň özüne senat önümlerini önümçiligi, döwri wap tehnologiýalary satyn almak, ýöngde barjy halkara tejribesini öwrenmek boýunça bilelikde aktatlar durmuşy geçirmäň ähmiýeti bellendi. Şerde energetika podogy boýunça hyzmatdaşlyk güýçlendirmäň zerurdygy barda aýdyldy. Şunda sewda tutsady hyzmatdaşlygyň iler tutulýan meselelerini giňerimi ara almak Tarapların nötaşları yani bugun kuun kemi taraplin strateji kiyatide yuvulun Türkmen özü kizmatlaşlıgına sevda dolunşuğun ayretin oran merliya. Iki yurdun köpçülüklüğün xavirleştiri işçilerinin arafında da kizmatlaşlıq etdiyon mümkünçülüklüklü vardı pikrarşirli. Bu ordu kizmatlaşlıq iki yurdun halklarının aktisadiyeti, medeniyeti ve deyapti sular vardı aktivarlı mağlumatların yayrımağına yardım ediyy. Şelda halkara kizmatlaşlıqlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarl tejribe alışma we bu düzümlärin işini gowlandyrma kömege diýen dürli çäreler geçirilýär. Şuwun paýtatymyzy tele arga ýaşyk telemetriýi habar berýiş tiltimatlarynyň we tele radio Türkmen tel 2020 şahatly 16-njy halkara ferisiniň bu ölümi maýsagynyň açylyş dawraty boldy. Bu forum Türkmen arga ýaşyk agentligi hemde ýurdumyň Sewdan Senat edarasy tarapyndan Milli maglumat we telekommunikasiýa arapaşygyndan ösüp, ulgamynyň kadalaryndan islendiklärni hemde mümkinçiliklärni giňden açyp görkezmäge gönükdirilen iri pudoklyň forma geçirilýän ýyllarynyň dowamynda bu ulgamda hakykatdaşlyk dialogy hemde dünýä derejesinde ingter işleri we taýýarlamalary ulanmak boýunça tejribe alyşmak üçin niýetçeli meýdan çawurlyk Hormatly prezidentimiziň tele ara atnaşyk telemetriýa habar beriş telefonatlarynyň we tele radio ýaýradyş injamlarynyň türkmen 2020 16-njy halkara serwisine we ilmi maslahatyň nazarlary iň beren häzirki döwürde milli telekommunikasiýa ulgamyna halkara ölçeklere laýyk gelýän täze innowasion, sanly tehnologiýalary we maglumat ara atnaşyk injamlaryny ornaşdyrmak işleriniň üstünlikli amala aşyrylýanyna bellenýär. Ýerli taryhda lan farmung ýurdu men aňyrmen Derwen, daşa ýolda hyzmatdaşlarym tejribe alşmagyna, beljekde giň gerimli gatnaşyklary ýörelýär mäktepde, özara beýikpetli täsirlemeleri, ara maslahatlaşmakda we olary durmuşda selmekde, uly ähmete eýe boljakdyna berk inanýyp, hormatly Prezidenti bilen gutlaýar we durmuş iqtisadi ösüşiň toplumlaryň maksatnamalarynyň ýokary depkini we üstünlikli durmuşa ýetmegi, uzak möhletleriň geljegi niýetlenen azalyp meýnamalar Türkmenistana döwlet durmuşynyň ähli ugrularyny, şoňsana telekommunikasiýalar we ýokary tiýlikli maglumat tehnologiýalary ulgamyna maýy goýumlar çekmäge mümkinçilik berdi. Yoqor <laughs> derejeli <laughs> xalqara ölçewlerine laik kelyan we maglumat aratmasynyň hiň üpçe diýen kämil telekommunikasiýa aratlasy gulgamynyň döredilmegi ýurdumyň dünýä birleşigine ýa-da awryny pogtalanmagy ýardam eder. Hemde Türkmen döwletiniň dünýä bar merkezi Aziýa Täwirine baglanyşdyrjy merkez hökmüne däl. Eýsem günnogor bilen gün mataram arasyna ýa-da iň möhüm maglumat kommunikasiýa köprüsi hökmüne üýtüşiň geljekki ugruny kesgitler. Türkmenistan dünya tecrübesine yakı ehli tezeçilikler we öňde barjy gazananlar üçin açyklar hem milli bäxwetleri göz tutup dünýäniň ehli ýurtlary bilen ýakyn ara gatnaşyk ýoly gymaga taýýardyr. Munu şeýle diýen Nowata ýaqy forma Azerbaýjandan, Galagystandan, Hitaýdan, Qırgyzstandan, Koreýa Respublikasyndan, Russiýadan, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Türkiýeden, Fransiýadan, Şwitserýadan, Ýaponiýadan wekilleriň gatnaşmagam şaýatlygy Olar da şar yurtlaryň aragatnaşyk we telewizionda ulgan bolunça döwlet düzümlerine dünýäniň öňdäwajy kampaniýalaryna we keçilige diýen ýokary tehnologiýaly ynjamlary, önürjiler we iýerjiler, täze tehnologiýalary hemde IT hyzmatlaryny, programma üçinçiliklerini işläp düzýjiler, şeýlede aragatnaşyk we kontent provider ulgamlarynyň iýeri halkara Olaryň hatarına türkmen sanyň öňden gelýän hyzmatdaşlary bu ýene tejile gatnaşyklary täze uğurlar boýunça dowam etdirme maksady edin. Ýani Tales Alien Space, Nokia, Huawei, VNS, Alien, Gich Networks, Eutelsat, Kazak Telekom, Transit Telekom, Rostelekom we beýlekler bar. Sergenin mihmanlarına dörlü uğurlar şolfana maglumo teknologiyaları, telekomunikasiyalar, telemetriya ve ölçek inzanları, aragatna şaq, ses ve video yazgı inzanları, hem de düzün bölüklar gönçö serişteler görkedirli. Ärkede milli telekomunikasiya ulgamyna halkara ölçeklerini laik kelen täze innovasion fani teknologiyaları we maglumat aragatna şaq inzanlary ornuşturmak işleri üstünlükli amala aşarlyar. Beýleşik okuýuply ýerler kadamyň aradaş gyrmatlaryň hil taýdan täze derejesini döretmek boýunça ýygdyl işler anyp barly. Bu gurda ýokary derejeli hünärmenler taýarlamak we diýipetine de ulun serli. edara kehar khanalarını dörötmeyaga, oya dörra vatmıştırmayaga, düyüplü maayi oyunlar gönüktürlüyaga. ulgomlary düzmäge goşulan sany kompýuter ulgomlary jemgyýetiň ösüşiniň möhüm şertine hemde halk gozulygy toplumynyň durly ulgomlarynyň işiniň netijeligini ýokurlandyrmagyň usuluny örle. Şoňa görä de maglumat önümlerini hemde ara maşy hyzmatlaryny köderleýän maglumat bazary türkmen fanynyň häzirki zamanyň iqtisadiýetiniň esasy ulgomlarynyň birini öwrünmeler. Öň netijede iňleme. Waysa beýleki pudoklarym ösüşüne umumylykda makro iqtisady ýagdaýlary öňe täsir netirýär. Gyn gärimli sergide 60-dan gura gadnazy ara gatnaşak we telekommunikasiýa rapudogna uzak möhletlerini geljek gönüp durlan iň möhüm döwlet maksatnamalaryny hemde tassamalaryny üstünlikli durmuşa geçirýän ýurdumyň ara gatnaşyk dödümleri we olaryň daşary ýurtly strategik hyzmatdaşlary şeýlede beýleki ýurtlaryň kompaniýalary we firmalar bilen hyzmatdaşlyk ýoluny goýan türkmen telekeçileri öz diýwanlyklaryny Türkmen Arabası agentlerinin ve alternatör öyücüklü Arabası kerhanatının divarlıklarına, mihmanlara hem de torli nızlara, torlu ve akçam tele Arabası ulgamlarının binyadına mağlumatların elektron geçirilisi, milli tele ve radyo gepleşiklerinin anlıp korkadılışının hiyinin üçün etmek boyunca hizmetlerinin görünüşler korkadılıya. Telekom Devlet Kerhanatı, Asrava Telefon Ulgamam, Sergide Neticeli İşçilerini giyindirini beyan ettiler. Türkmen poştanyň diýwarlygy täze hyzmatlar köderli. Şunu bilen baglykda garaşa hemişeli bir taraf watanymyzda milli iqtisadyýaty sanlaşdyrmak strategiýasyny durmuşa geçirmegi ukuny häzirde ýewli. Munyň gady Türkmen 2019-2020-nji ýyllarda sahany iqtisadyýaty ösdürmek konsepsiýasyna dogry laýyk gelýär. Halkara hyzmatdaşlygyna başlanan diýwarlyklar serwide giň meýdan satyny Turkmenistan Turkmen Arabasyk Agentligine wekilçilik etmegine Arabasyk boýunça Sewit arkalaşygynyň dol agdaty boldy. Ýurdumyz açyk gapylar fiýatatyny üstünlikli durmuşa geçirmek arkaly hyzmatdaş döwletler bilen birlikde gadymy döwürlerde gunnogar bilen gunmataryň medeniýetlerini baglanyşdyran beýik ýüpek ýolunyň täze görnüşde gaýtadan dikeldilmegine işçi Opski süýümli magistral araçlyk ulgamlaryny gormak boýunça gazananyň üstünlikleri beýan edýän bölüm serwat nazarlarda uruglyklanma döretdi. Bu ýetaslamalar Dünýäwi Merkezi Aziýa Söwütine däl etem günnä gor gün matar demir gadyk gün orta uglar boýunça üstünlik ulgamlaryň wajyp şahat bolup, gonşu döwletleriň ykdysadyýetiniň Şeherde gözden açyldy, telefon arap ýa-da ösünmek internet bank we mobil bank hyzmatlaryna garanan issinuklar gorkudyrly. Sergide döwlet edaralary bilen birlikde telekommunikasiýalar we kompýuter tehnologiýalary bazarynda şofana seniki torlary hyzmat etmek, teleradio ýaýlama bermek, video gödäwçilik we howpsuzlyk ulgamlaryna üstünlikli iş alyp barýan hemde ýygdyl üstyan ýurdumyň hususy kärhanalarynyň kompaniýalarynyň köp sanatynyň öz hyzmatlaryna münasip gorkadan nuklear bozoloq jemmetlerden we xsofi kerxanaların otuda qolayı yurda minin telekomunikasiyalar ulgamini öyücüklü aradnacik ulgamini öndavarcilerin hatarına çıkarmakta telekeçilerin qoşuyan unu qoşuyan onu qoşuyan Aydın gizeler hozoluk cemiyeti dünyanın önünde varca kampanyalar bilen hizmettaşlığı yoğulu koymağının neticetinde Hormut Prezidentimden hut ödünün kollama ifatına import öneminin oran tutuyan yıllık kuvvetliği 5 milyon fana den olan dürlü maksatli RFID, infisi plasi kartlarının ve sim kartlarının önümçülüğünün üstünlüklü yoğulu koydu. Şeherlerde alternatif yapyk gorunçly peýdarlary jemaitanyň ýyllyk zerurlygy, ýagny 1 million SIM kartyny. Emde Türkmenistanyň döwlet we täzirçilik banklarynyň ýol ýetdirýän esasyna plastik bank kartlaryny öndürip, üçinçilik işlerini üstünlikli amala aşyrdy. Bu waka ýurdumuda köp näçe ýördü. Gadyl puly täsirli magamynyň Mundan maşhada aýdymga ýeterli hojalyk jemmeti täze inowasiýon taýdanlaryny durmuşy ýerleşmegi isahatyna häzirki wagtda durlyk görnüşli daşky hasaplanýan çyralary alümin çarkuwalaryň önümçiligi bölümini durly görnüşli we durly ölçegli hasaplanýan direklerini, demir tötünlerini, galvanizlemek, siniklemek, kromlamak için galvanizleyici bölümünü Çelede Türk Mesihan'ın devlet ve tezirçilik banklar tarafından elektron isminamelerin ve pul feriştelerinin dolun şonu çatlandırmak makyedilen bankların ilata hizmet edilen nukotlarını nağıt pul çekip almak için niyetlenen terminallarını, bankamatlarını, avatlama, sağlama işlerini amalasarayan hizmet ediş merkezinin işlerini yolu oydu. Gelorong ýa-klaty arkada aly gaharman serdarymyň ýurdumyň döwlet kärhanalarynyň öňüne goýan belent maksatlarynyň bar garaşan, <laughs> ýa-ni, dol milli kampaniýalaryň hatarna aýdyn gijeleri <laughs> goşuluk hyzmetiniň işi ulu kadakdan mađördi. Halkara gözden isilse, uly ulgamyň agentlikleri we pudukly kärhanalar <laughs> hem gatnaşdylar. yoqor duyuculukly radio navigatsiya ulgamlary ulug aqymlaryna gözüçilip we beýlekler olaryň üstünlikli işini hemde howa awtomobil we demir ýollarda hereketleri netijeli dolanurmagy üpjine diýer. Yurdumda elektron resmi nama dolanşona geçmek milli ara ısıkçıların ünlü duruyan mühüm bir yıldır. Smart City konsepsiýa täsirinde gurulup bolmagy berilen arkada şeýle faýdaly maglumat aragatnaşyk we ýaşyl tehnologiýalaryň ornaşdyrylmasynyň giň gelmi diňe şahatlygy diýär. Täze şäher milli binagarlygyň we iň gowy ýörelgilerniň we häzirki zamanyň dizayn usullarynyň faýdalanyşyny özüne jemleýär. Halkara ünngölörnä şolfan ekologiya talaplaryna dol laik kelýän oýlanyşly işlenip düzülen şäher gorşawy ýaşajylaryň amatly we rahat durmuşyny üçin edýär. Sergeyning dowamyny daşyr ýurtda gatnaşyklar türkmen kärdişleri bilen birnäçe işe urlyk duşuklaryny geçirdiler. Telekommunikasiýa we maglumat tehnologiýalary ulgamlaryny ösdürmegi geljegi uly ugurlar bilen giňişleýän tanyşlyk köderleniýän tekliplerini galyklanyp berilip ara alyp maslahat silmegine we öz ara gatnaşyklaryň täze mümkinçiliklerini açmagy şert töretdi. Eýsen gatnaşyklarda duşuklarda durly ugurlar boýunça pikirleşmeler Aral masalçylaryň meselleri hyzmat täşkilatynyň täze ugurlaryny tapmagy, gatnaşyklary giň gerimde ösdürmäge ýardym eder. Hormatly prezidentimiziň belläşi ýaly bazar giňişliginiň globallaşmagy hem de maglumat tehnologiýalarynyň ulanmagy esasy strategik ýerişdik hökümini maglumatlaryň peýdalanmagyna esaslanýar. Ýurdumyz ýetsanly ulgama geçirmek maksady bilen Türkmenistany olary ýetäniň täden öpşin etmek, hem de degişli dizimde boýunça ulus atamlary bagdalyga berilýär. Şeýle müňden maňa türkmen san ýurtda maglumat aragatnaşyk ulgymlaryny işini kemelestirmek babatda Öwezer Bekfendi xidmatda sysa etmek maksadyna aragatnaşyk boýunça täwir arkalashygyny agdary ýurt töri beýlikke xidmatlaşdyryjylaryň gatnaşyklary berkitmegi guradyňy. Berlinşiyalı dünya iqtisadiyyatının ötüşünün kədirki meyillərinin cəmiyyətin iqtisad durmuşunu, məqlumu texnologiyalarının və bilərmələrin ornunun giyinəlməq bilən bərk bağlılar. Iqtisadiyyat özgörüyə, xas innovasyon görünüşü iyi e olıya. Bu özgörüşüklərin əsasını olsa, arqatnaşın və internetin yoxarı tiyyidlikli, giyin zoloqlu ulğumlarının ulanma Teknologiya täzeçiliklerini nädere almak bilen iýdilgärlik ämelleşen kimdi, olary iqtisadaty dolundyrmaga uruşdyrgan ýurtlar beýleki ýurtlar okyp öwredýär. Türkmenistan Prezidentiniň ýurdumy däl durmuş iqtisadatyň has hem ästermek boýunça iler ileri tutulan tiz senagatlaşdyrmagy görýüni tutýar. Iş senki ýetirilen düzükläniň netijeleri boýunça gaýdanyň aralastylar öňde goýlan maksatlar etmekde möhüm ähmiýetli. Yurdumuzda geçirilen halk ara ferisine ve ölüm masadına atlaşıyan daşarı yurtların vekiliyetlerinin yol başlarının, yurdumuzun ulu ve komunikatçılar, ara katlaşık düzümlerinin, maliye idarlarının yol başlarıyla geçirilen duşluklarını, dürlü uğurlar ölçün alayan ılağlaşıklar kadarlı. Hıfufanım ödara tüccüri ve alışmak, ara katlaşık ulgumunun ötüşün tiyatı derecesine çıkarmak, Kibir hukuksuzluk kulluğunun alıp bariyen işini dövrün tarlana layık derizdeki emirleştirmek meseleleri ağır alıp Министр кабинетинин машинанын орун мастер Мехмед ва Германия Федерациясы Республикасынын Хайдельбергер драк машинанын Western Europe компаниясынын директору Герхард Фишер менен кечиренде ушугунны эки тараптын кызматташтыгы өстүрмөк. Айратынын юрдумунун полиграфия идаралардын дөрвап дерезде инжанлаштырма кемде өз ары тәҗрибе алышмак мәсьәләрне аралый. Günün künci yarımını ılımı masahat öde işine başladı. Onu yurdumudun odaşır devletlerin alımları, bilermenleri bu işe uyları ödelerinin tek mum meclisin marşına yordumudun podoklayın düzümlerinin yol başları ve vökeyleri, hedirik zaman telekomunikasyalar ulgumlarının ve mağlumut üpçünçülüğünün yağdayı nesiyin, onların gelecek ötüşüne ve mümkünçülüklerine ali Türkmen Aragatnaşık agentligi Halkara Elektro Aragatnaşık Bileleşiginin, Bütün Dünya Poçta Birleşiginin, Garaşlı Devletlerin Arkalaşıgına Ağda Yurtların Aragatnaşık Boyunşı Sivit Merkezinin, GSM Asasasatının, Sanlar bu dominatları bir kitmek boyunca internet korporasyonun ve başka da bir neç iri halkarı kurumlarının doğuluk kuklu ağvafı olum. Bu idudumlar bilin uzak mökletlerin iyi Gadırlan ısırlıkların hatırını Türkmen sahanın ödünün ilkinci Türkmen eylem emeli kemeratını uçurup, kosmutu öldüştüriyen yurtların hatırına koşulma kuvanırcı vakadır. Ol adat kemde yokor mümkünçülüklü çeli yaylimların oğunlar çatını alıp kuru kudu mega şer törü diya. Hedir kuatta devlet başlarımızın tavşırına layıklıkta Türkmen Aragatnışk agentligi ikinci milli emeli kemeratını dörütmü kemde uçurmak bonca işler alp bariya. Umum Mejlisin marşyna Birleşmiş Milletler Guramatynyň baş sekretarynyň ornuna masary. Birleşmiş Milletler Guramatynyň Aziýa we Ýewroş umman sebäpleri boýunça ykdysady we durmuş meseleleri barada komissiýanyň ýerine ýetiriş sekretary. Armeýda salsy Alşahbany halkara elektr argatnaşyk bilenleşiginiň baş sekretary Dorin Bagdan Martiny sanly ulgy markaly gutdok sözler bilen Dorin Bagdan Martin sanly ulgy markaly edin halkara ähmiýetli maslahatlaşma döredilen üçin Bu hormatly prezidenti bilen goşalyk bildirdi. Ol Türkmen sahnä çeli aragatna şekli telemetri habar berish tilmatlarynyň we çeli radio ýaradyş enjamlaryny ornaşdyrmagyň uruw bolsa, egirt uly işleriň alynyp barlyanygyny belledi. Şunun öňünde değişli düdümlärin işini kämilleşdirmek bilen bir hatarda, bu urda halkara gatnaşyklaryň iş çeňleşdirilmegi üçin edi. Dorin Bagdan Martin değişli urlar boýunça halkara ferigisini kemdi ilmi maslagatyň geçirilmeginiň çeli aragatnaşyk we kommunikasiýa Halkara jediw alşylmagyny esasy ur edinen xidmatdaşlygyny özüňe girýe goýlaşdyryş ýagyny aýratyn nokta diýip

ümmet tarapyn öz sürmegine möhüm ähmiýet berilýänigini aňla diýen maslahat we halkara ferisi dünýä ýurtlarynyň uwrduş düdümlerini arasyna hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň täze derejä çykmagyny üçin diýen dünýäde durmuk ýetiş ýoluny düşünen we ygtybarly hyzmatdaş hökümini akrar dilen türkmen sanyny degişli uwrlaryň egirt uly geljeginiň bardygy aýratyny

Şeýledi, mehmanlaryň çykyşlarynyň dowamyna degişli uğurlar bolan şu günärmenler taýýarlamak, iqtisadiýetiň ähli uğurlaryna saýly ulgam ornaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýänligini bellediler. Bu bolsa häzirki zaman ilminiň ösürmegini, innowatsiýa ulgam boýunça ýol goýulýan halkara gatnaşyklaryň işçiligini, giň ýol açýanlygyny Kiyarikide urda sani tsiknologilorin dolun nürsü dözümünün, durmuş ulgomunun ehli uğurlarını iyisiyen orunuşturliyanigin bellediler. Aşka vati geçilen halkar ilma mafag adına khutsu uğurlar uanşu qatakların nöderliyan bu formun kuramasuluk derecesini yokoru baxa verdilerim. Natasha Turkmenistan'ın mayı qoymavatı ödünü çekiciligi onun durmuş iqtisadi görközlərini xalqara işi urtu pullarının beriyan yoqor baxavi. Xalqımının durmuş derecesinin xafsam qoğulun mughi qaxırman tarapindan tarafından başbaşçının və prezidentimi Ferdar Berdim Xumedvun alıp bariyan parasatlı siyatatının neticətlərini. Yurdumuzda arqatnish qulgomlarni va telekommunikatsiya texnologiyalarini o'stirmak bo'yicha tiyada ta'limlar turkman xalqining moddiy bu avodanchiligining yuqorilanishi mavjud. Şeýle meýilnamalaryň bolmagynyň özi ýeri daşary ýurt maýdarlaryna aýratyn gyzyklaryny döretdi. Merkezi Aziýada Hemra Arygatna şygyň täze operator gökmünde Türkmenistanyň eýleýän ähmiýetli ornuny hakynda çykyşlar dinlendi. Şunun bilen maglukda bu urdu halkara hyzmatdaşlygyň ösdürmegi meselelerini garallaýdy. Hemra kommunikasiýa tehnologiýalary we programma önümlerini bagdary. Kiber howpsuzlygyny üçin etmek ýaly urlar boýunça öňe garap kiralşmalar bilen maslahat birinji mejlisini dowam etdi. iqtisadiyyatyň ähli-mü mysanlaşdyrylmagynyň kärhanalardan, guramalardan we kompaniýalardan hünärmenleriň innowasion tehnologiýalary çalp depgillerde öldürmek meselelerini aýratyn ünsermegini talap bellidi. bellädi. Kommunikasiýalar ulgamynyň geljegi internet meýdançylar, bulut serwisleri, 5G, big data tehnologiýalaryna geçmek, akçym maliya, Kontsenti öldürştürmeň usullary ýaly düşünjeler bilen günnün günü baglanşyklar. Matbagatda gatnaşyklaryň çykyşlary taýýarlanan şekiller bilen utgaşdyrylyp, ol ara gatnaşyk we maglumat tehnologiýalary pudugyny hyzmatlaşdyrýan diversifikasiýalaşdyrmak boýunça öňe sürlen tekliplär bilen giňişlen tanışmagy mümkinçilik döretdi. Forma aşyan daşary ýurtly mehmanlar türkmen kärdeşleri bilen durly ugurlary da hyzmatlaşdyk etmäge taýýardyklaryny tassykladylar. Şunda döwlet başlarymyzyň ýygyderli ünsi we gollawy netijesinde ýurdumyzda häzirki zaman podoklary ýöndürmeleriniň kemale getirilendigi, innowasion işler alparma üçin şertleriň we mümkinçiliklerini döredilendigi bellendi. Matladın işi vurluk matlat namısı bu online görünüşünün kurulun sanli transformasyı, halkara diyalog ve hizmetlaşlı qatlı muum meclisi, kemde dörd sanlı sanlı transformasyı, kibir hofulluk, kommunikasyaların geljegi, kemera teknologiyları, qosunluları ve durunukluk tisadiyeti kereket enerji güyüç kökümününün hizmetlari, sanlı ötüştü dövle strategiyesi, durunuklu, ahlaklı, giyin gerimli, sanlı cemiyy, gormi, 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 Мен Герхард Фишер, Германияның Хайдлбергер дракмашинын Остерн Европ компаниясының директоры. Ашхаватак форум ичин хиятты билен тапаутланды. Хиядерки Туркменстанның майы оймавы тақ өдүнү чекишилиги улы кызыктанма эй болуя. Иланатын яшы иш дәрәҗәсенин дурмуш иктисады көркөздөрүнүн сел җирмеси халыкара ише урту пурларынын шуңа бахы бермегинин айырылмат аламаттыр. Оларның юкырланмагы Туркменстанның хөрмәтле президентының өңдүн гөрҗүлүклү Turkmenistan aragatnish qulugamini wa telekomunikat chiknologilorin ostirmik bonchi tadir tatlamilarin Türkmen xalkinin durmuş derecesini, onun maddi ipchunchiligini wa xal yaqdaini qulundirmaa gunukturlinir. Sheyli meyil namalarin bolmogu eyyam isansi da sheryurt mayadarlarini ulu qazukplan midiri diyan. Yokore derezdaki format ishmaa dirdirin mimkunchilig uchun Turkmenistanin qurmati prezidentinin jenyo! Huawei kompaniýasynyň Merkezi Aziýa we Yakin Gündogar boýunça Täze Çylkyr Korporatiw Prezidenti Aşrawat halkara forumy täzedejriwleri öwrenmekde. Öý öwçleýi meýdança gurly. Halky umumy hem emde internetleşdirmek işimizi düýpli ösdürmelere getirýär. Işlaryň köpüsi awtomatlaşdyryla. Hoşulygoy ýöretmegiň başaryk ulgamyna geçmek şertlerini dörewap maglumat tehnologiýalaryny netijeli peýdalanmak Türkmenistanyň e esasy ugry

Türkmenistanyň paýtagtyna geçirilýän tele ara gatnaşyk telemetriýa, habar berişdirilýän maglumatlaryň we tele radio ýaýradyş enjamlarynyň Türkmen tel 2020 saatly 16-njy halkara serwisine we ilmi maglumatlaryň gatnaşyk maglumatlary bilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentine köp sag bolsun aýdyň. Sag bolun. Nowoki Nakamura, Ýaponiýanyň Nekman kompaniýasynyň prezidenti. Toylary toylara ulaşýan Türkmenistana bolmak meniň üçin uly hormatdyr. Arap we soň telekommunikasiýanyň häzirki damtalaplaryna alman gađanlar ýaýasyna ýüz sürmegiň türkmenstana iller tutulýan uğurlaryny birde negosiatirdim. Bu ýygyndakda ýetilen belen fekretler türkmenstanyň hormatly prezidentiniň öňündäki gorjulykly siýasatynyň aýdymy ýüzer. Bu ýygyndakda gađanlar ýüz sürmekler, hünärmenleriň türkmenstanyň uwruny gađaklanmasyny soraw wagty patnaşyklaryň ulan islegini artdyryar. Bunu halkara masatına atnaşanların musanın aydın göz yetirmek bolya. Olarun durlu uğurlar boyunca işle yani ayretin billerlikridir. Yuqori derejedäki çäre türk musanın täze başlangıçlarından tanışmağa giyim köçlükler berdi. Şulary ýaly giyim meşwerli format ýaşmağa döredän mümkinçilik üçin türk musanın şumul hormatlanýan prezidentine köp sawatyn aýdyan. Sag bolun. Käder wursa hormatly prezident buning hat bilen Onun arhiverti, Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Serdar Berdimuhammedova. Qadırlı dostum, men Cenab Roberta Manaloni, Filippinli Respublikadının Türkmenistan'ın yaka adatdan nasar wa dool uqtiyal ilisti wadipetini belledim. Ol bidin yurtturmadın uedara bekfitlerini wa devletimidin Türkmenistan bilin öngdön geliyyan doofuklaqatnishtarini potonirmaqa, hemdi ösirmaqa wolin anik taqalalarini isi isi Jenap Roberto Mannolo'nun belin şahsi hiyasetleri, onun üyed vudipetini, devletlerimizin neticeli xadamatlaştığının gəkvitlerini, mınasib derizde yerini yetirecektiğini anam dörü diya. Sizin onu hoş niyetle kavul etmeni. Hem de Filippinler Respublikadırın adının ehli beyan etçeklerine. Hüsusanım, menin sizin alik edertinizde rovansızlık ve Türkmen sana gülleb in ona dol ınınmanı da khanş ediyen. Beyik bir var sizi öğret penasını aman saklasın. Doğutluklu atnışlıklar ıgrarlılığımı beyan etmek bilen. Ferdinand Marcos, Filippinler Respublikadırın prezidendiyim. Şubun Xormut Prezidentimiz Serdar Berdi Muhammedov'un taşırı oyuncu Mejlisin <imitation> Maşla Gulmanova. Filippinler Respublikadarın <imitation> Türkmenistaniyak adatı naşarva doluqtiyal Roberta Manalodan ınan şıxatını qaul etdi. Milli Parlamentin yol başta, devlet başlarının adına diplomatı cogabkarlı UDP beylenilme evlen kutlap, iki urdun arasını köporlu hınmattaşlığı çoğulaştırmak, halklarımızın arasını doğuslu asalli işini üstünlükleri arzu etdi. Dostlukly ýurdunyň döwlet täýarlygy we hoşniyetli sözler hemde Türkmen topragyna miyhman söýer kabul edilen üçin hoşallyk bellirip, özgüne Filipinler Respublikasynyň ýolbaşçylaryny, hormatly Prezidentimi hemde Türkmenistanyň ägirtli halkyna bagtly ýarlyk, ägirt uly özgurtmalar ýolunda täze üstünlikleri gazanmak baradaky iň gowy arzuwlaryny Doşun barşında iyilçi yurdumuzun alıp bariyan içer gweda şartiyatatının esası orlar bilen tanıştırlili. Eqlmum paraqatçılığın, qoopsuzluğun, durnuklu özüşün bəqiyyidina. Gyn qalqara xidmatdaşlığını özdürmək bu siyasatın ütkogusuz uğru olmağına qaliyya. Natalşi yali qarashtad bi tarif dugulatmadan durmuş iqtisadi ötüşni. Turkmanistanilin durmuş derecetinin yokurlandırılmağını öpçün etmek durmuşa geçirliyyan özgortmalion baş maqtadi. Şunun ulen bağırlıqda durmuş diyasatinin etasi uğrlarına ayratin ünsçekirli. Onun chayaklarina alan belim thalu goray shua e beli kul gomlurda, uzgortmilar amalasharlaya. Filip Belinler Respublikotinan doluqti yarili wikilin shayliken meslitin dudimi, onun duglotimidan kanonchiluk hukuk bin yadini toplumlayin dugru aplashtirman chayaklarina alip bariyan kuporlu ishi varada genchilayin gurrungarili. Sunun ulen bağlikta uzari dushun shumegi anam berkitmek, neticili dugru tara khidmatashlagina gengiltmek maktadi bilen, yakin parlamen tara yolu goymak baradaqa tekli biyan edirli. Bidin işin valli. Bilen gepleşiklerimiz ýyşänki ýetdi walle. Filippinler bilen türkmen sanyň hyzmatdaşlygynyň geljegi bardyp, kuralşmalarynyň çäklerni dürli ugurlarda has ýyljy mätnisler ýoly goýmun we durduğu bellendildi. Öwzarbek widdilik hereketiniň iler tutulýan möhüm ugurlary bardy diýipli gurrun edildi. Duşumlar şinne türkmen sanyň içerwadaşlar syýadynyň esasy ugurlary işledide türkmen sanyny hormat edýän Prezidentiň öwzürböler netijetini ýurtda amalaşdyrylan giň meşhurly ýeşdirilen tanıştı. Bilen yurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň ösürilmegini ul ünser, ýani üçin Türkmenistanyň hormaty prezidentine hoşgörüp bildirýän, anan şuma ku öwzara hormat goýma kölgülerini esaslanýan diýip bolan dostlyk gatnaşyklarynyň munun beýlegi ýygyrdyrly çuňlaşdyrma ornuny öw tarapyndan ähli taýdanlary derin. Bilen gatnaşyklarymyzyň ýokary derejelere ýetişikdigine berk inanýan. Sag bolun. Şeýle hem Türkmenistanyň mejlisinde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça bürosynyň direktory Matteo Mekaçeni bilen duş geçirildi. Duşukda Türkmenistandan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň degişli tüzümleriniň arasyndaky uzak möhletli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny mundan we ýa-da geljegine degişli birnäçe boýunça pikir bekhidmatda işlem özdäri başlangyçlar hemde olary iňdirimçe geçirmek goýunça çäreleri esatlanma pulen halqara giňişligini taýgallary ösünlikli birleşdirmeň aýdyn masar bolup durganlygy bildirdim oh, good... Bizi türkmen sananyň mejlisine hoşnietli duwuş geçirdik. Bir demokratiýa instituty we adam hukuklary idaratyň degişli ugurlar boýunça alyp barýan işlerini ara alyp maslahatlaşdyk. Biz esasanam Türkmen hükümeti, Evropada hoopsuzluk we xalmatdaşyk guramasynyň edaralary, raýat jemgeçilik guramalary, aýratyny mejlis bilen xalmatdaşlygymyzy hassa berkitmäge umyt edýärdi. Biz xalmatdaşlygyň birnäçe ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdyk. Hukuk pikirlerini üpçin etmek demokratik kanun çıkarcılığı üstürmek ve zinarların hukuklarının hormatlanan liyandani gözönünü tutup, gender denli yali meseleleri ara alp Ilkinji duşuň netijesi boýunça biz köp işleri amala aşyrar. Sag boluň. Yurdumyň wekileti Fransanyň Paris şäherine UNESCO-nyň baş maslagatynyň 40-njy mejlisine atlaşdy. Dostu son kiyelerde Türkmenistan we UNESCO-nyň arasyna haýyk hyzmatdaşlygyň barha giňi ýany 10 köp Sunna amala aşırılan birlikte yakıt atlamalar ayretiyle medeniyet, alam ve bilim, ekologiya hem de yaşlar tiyatatı boyunca halmattaşlık ötüşün tiyatı derecesine çıktı. Şeyle uğurda yakıt atlamalar ötüşün tiyatı derecesine çıktı. Xusana Türkmen xalqının aqırlar şaxiri Maqtumulu Prağının 3 yıllıq yubileyinə və Maqtumulu Prağının 3 yıllıq bayramçılığını UNESCO-nun 2024-2025-ci illərdəki şanlı tənəllərin sanına girdimək məsələlərinə möhüm ünsürlü. Şolar vaxtın özünə Maqtumulu Prağının qol yazmalar toplumunun dünyanın haqqındakı məqsədnamətinin xalqana sanına girdiləndiyi Şeherde UNESCO-nun baş direktorya <laughs> we formallaşan <laughs> ähli wakiilliklarning agdalary Türkmenistan-nyň UNESCO bilen hyzmatdaşlygynyň 30 ýyllyk münasibeti 2024-nji ýylyň yurdumynda geçiriljek bairançyq daýwarlaryna çağırdy. Bellenen şeýle hormatly Prezidentimiz we gahryman arkadamymyň iýidigi däle tagallar <laughs> netijesinde UNESCO <laughs> bilen ýol goýlan gatnaşdyklar <laughs> bar. Türkmenistan-nyň perwer ulgamda hyzmatdaşlygy 30 öňe Bunun özü durnuklu ösüş maksatlarına yetmen we Türkmenistanyň dünýäniň alym bilim we medeni giňişligine işçi aralaşmanyň möhüm şertini emele getirýär diýilip çykyşlarda bellerini. Başma saatın şeýeklerine Türkmen wekiletiniň UNESCO-nyň wekilleri bilen duşup geçirli. UNESCO-nyň baş direktorly medeniýet boýunça oryn masary Ernesto Ramirez we uýgur maýnyň birnäçe uýgurlaryň ýaly başlaryndan geçilen duşuşlarda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäň möhüm meseleleri ara masalatdaşly. Medeni mirasy gorumak, ony dikertmek boýunça pikirleşmeleri hem-de birlikdäki şäherleri gorumak wajyp täbirlenýär. Ayretina Turkmenistan'ın UNESCO'nun konvensiyalarının on kütüne koşulmağının şeyhlerine amala asırlayan işleri var daydirli. Sofana aşava unesco UNESCO'nun derecelik şeyhlerinin dizayn uğru torna yirdilenegi mühküm vaka hükmünle belirleni. Mening adi yurdumda tarixi medeni mirasi saklamak we medeni diplomatiyani ustirmak boyunça ertuli netijelerin qadalanyan onun aydın Biyanlar, qadimi merv, könürgünç ve parfiyanın nusu yuqalati umum adamda dekhmetli yadigaylıklar unesco UNESCO'nun bütün dünya miratının sanoğuna girdilmeginin dekhmetine ünferli. Eğer ki de orda yukormatlı prezidentimizden gollu vermeginne, Türkmen halkının tarihi, medeni mirasini anmutaydan uğrenmek, saklamak ve dünyada giyindan vaad etmek boyunca, eğer tuli işler Yurdumuzun şäherinde bar ulan ýa-dýy ýa derejede saklama goýunça toplumlaryň işleri amala aşylyar. Şäherde yurdumuzun daşary siýasat edaratyna, barlaşa millietleri goramasynyň bilim, alym we medeniýet meselelerini goramasynyň, bilim ulgamyna, maglumat tehnologiýalar weňçe institutlary bilen Türkmenistanyň bilim ministrliginiň arasynda hyzmatdaşlyk etmek goýunça ýol kartatyna goý çekmekde bar adam mümkinçiliklerini bir bolup

yönü yengşe olan anam, futbolçuların her pırsatta tijenmeğine mümkünçlük verdi. Qarşılıklayın hücumlar, yengşin yengil bolma jokta onu etdi. Üstünlüge olan ıqlas maqsada okunnuk, duuşrung öz vorslay bedi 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 amatli bedi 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 Yöne peýdalanmak futbolçulara başartmady. Gadaqly hem çekeleşikli oýun 1-0 hasabyna 6-0 toparynyň üstünlüği bilen tamamlandy. Öýdä futbol baýramçylaryna öwürlen oýun tejribeleriň artdyrylmagyna ýardam etdi. Awryly bayrak ornaha duşuşy kamylysmak paýta da hykmetli boldy. Jan köýerlerde uly hiliňden medereden oýunna türkmen ara gatnaşyjylaryň futbolçylaryň ýeňiş gaýdany magy. Olaryň bu oýuny ýokary derejede taýýar göränlerini täsirleýär. Halkara duşuşlaryň ýokary guramalary oý turupmy sahany sport ýurdy kökmenäki Awrynyň barka artdyryana eýeşgär etdi.

Leva Polatin ötkab turiyan bulut xova gün ortu gün nordun tildes kund 9-14 metr kairlarini 16 metr chen yetkian shimal ufer. Xova gecetini 5-10 gradus, gulidini 18-23 mail mahil

batılın ayrı tüyünüklerine layıklık da giyinmegi. Şerdi yurdunda da hareket ediyen, şahsi ve cemiyetçilik araktaşılık tertip de bunlarını berca etmengir masfad veriyen. Mekhrivan iyileşşar, bulari berca etmengir, yirin istenik basınla, öz sağlığını da qorap Merhabalar. Şunun bilen watan habarlar gepleşimi dijemli yas. Ber karar döwletiň täze iýamynyň galkynçda urunny aty watanymyz Türkmenistan ähli wabatlarda düşüresen ýa. Ähli düşüriň urunny bolsa halkyň bäxbidi we çünki biziň urdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýlaryň ýa